Ýüzlerçe, müňlerçe adam geldi. Olar ýaly hyň berýär. Gözüň ýeten ýer ilat. Şu türkmen sähraň adamlary biziň geljegimiz diýip gelipdirler. Diýjek bolýan zadym Magtymguly Pyragy ol diňe bir Türkmenistanyň ýa-da aýdaly e, türkmenleriň hem beýik şahyry däl, ol bütin Gündogaryň e, akyldarynyň biri. Onuň goşgularyny hany özbek doganlarymyzam, goňşularymyzam aýdyp otyr. Täjiklerde-de bardyr, gazakda-da bardyr sözler, Azerbaýjanda, türkde-de bardyr. Magtymgulyň ýemesi e, edebiýat e, mirasy bütin dünýä ýaýrat diýsegem ýalňyşmarys. Ony iňlis diline geçirilen ýerlerem bar. Oň golýazmalarynyň köpüsini iňlis kitaphanalarynda saklanýar diýip eşidipdik. Ýöne özümiz entäk göremzok. Belki gelejekde nazarlar nazarymyz sataşar. Ýöne sarpasy gaty belent tutulýar Magtymguly Pyragy. Ol öz döwrüniň iň beýik akyl.